Arkadag ardy goýup bakşan bolsun. Agdy bir ýyllaryň bir ten jan bolsun. Şöhratyň beýgelip asmana galsyn. Arkadagyň bagyt serpaýyn ýapany Türkmenistan, rowaşyň watany. Dany magtym goly köňül tagtydyr. Ertirleri bugünden has ýagtydyr. Başda arkadagy altyn bagtydyr. Gözlegmesin şoglap barya gadamy Türkmenistan, rowaşyň watany. Assalamu alaykum. Aydym saatly. Bahar ýaly watanymyzda ýaşaýan mehriban ileşler, edil watandaşlar, aydym saatyň hormatly muştaklary. Güllüýän güläçýän güneşli diýarymyzda edil arkadamyzyň saýasynda ýurdumyzda Türkmenistan rowaşyň watany ýyly dowam edýär. Gahrman arkadamyzyň saýasynda güneşli diýarymyzda toýlarymyz toýu, bayramlar ulaşýar. Şol toýlarda, bayramlarda bolsa türkmen aýdymdyr saatlarymyz belentden belent ýanglanýar. Biz gepleşigimiziň başynda milli medeniýetimizin, sungatymyzyň hak goýanlary, gahrman, mehriban arkadamyza şäksiz alkyşlamagy aýdýar. Oy edil arkadamyzyň jany sag, ömrü uzak, belent baş aman bolsun. Tutýan tutumly işleri elmydama, rowany ýollarda rowaj almagy tüýsürekden arzu edýär. Elbetde gepleşigimiziň bugünkü sanynda da biziň ýaşaýan aýdymçylarymyz jany sesli üçin bir näçe aýdymlar ýerine ýetirer. Şoň üçin mehriban ileşler türkmen wagty ýylymyndan daşlaşmaň ýaýlymda kämillik ýolyna gepleşigimiz siziň bilen. Mehriban ileşler, hormatly tomoşaçylar, türkmen wagty ýylymynda kämillik ýolyna gepleşigimiz siziň bilen. Biz gepleşigimiziň şu sanyna gatnaşýan halypamyz bilen sizi tanış edýär. Türkmen Milli Konserwatoriýasynyň uly molumy Türkmenistanyň halk artisti Halypa Şemşat Hojaýew. Şemşat Halypa gepleşigimize hoş gördük. Sağ olun. Nämeşler ýaly ýaşdaky oglonlary, gyzlary dinlemek biz üçin şahatlykly, şowkunly bir duýsançly bir de beýgen ýergedek şu gepleşiňe çağıraňyzda şular ýaly oglonlar, ýaş oglonlary, şähertler dinläp şolardan lezzet alýar. Dekin ýaşlygyna feretmeden ben mugallim Halypa bolsaň şolardan gelen alýan da. Gadymdan gelen halk aýdym taýlaryny ýoýman, şuň kunlary getiren Halypalarymyzyň aýdymlaryny bularym aýdyp, aýdymlary dinläp gepleşiň özi şu aýdymlary hakyky dogry dürüst aýtmaklyk üçin, geljek neselimizde dogry öwrenmeklik üçin uly ýol açan bir gepleşikliň bir ýerde ýetim gelýär. Şu portatda da näme gahrman arkadamyda bize şolar ýaly medeniýetiň sungatymyzy ösmekde uly tagallalar edýän üçin gahrman arkadamyda köp sag bolsun edýän gahrman arkadamyzyň jany sag bolsun edýän işler elmydama rowaj alsyn. Köp sag bolun Halypa, eden arzuwlaryňyz hasyl bolsun. Bizem size gepleşigimize wagt tap gelen üçin size de sag bolsun aýdýar. Alyp barýan Halypa şähertip ýoluňyzda size bir uly üstünlikle rowaşyklan ýaranylmagy tüýsürekden arzu edýär. Bugün Halypalardan miras galan aýdymlar bir ýaş şähertden dillerini täze rowuşda ýanglanýar. Elbetde ýaş şähertden dillerini täze rowuşda şol aýdymlary dinlemek bize tomoşada oturan dinleyijiler üçin, ileşmemiz üçin, biz üçin diýen gadakly täsirli. Biziň Halypa şu 05-32 gyzga belgimizde ileşmemizden, dinleyijilerimizden bir näçe SMS-ler, teklipler gelýär. Bir ýaşaýan aýdymçylara, olar barada gadaklanýan sowallaryny bize ýazyp ýollaýarlar. Biz bilen ýakyn ara gatnaşykda bolup bize SMS ýollaýan ileşmemizde, dinleyijilerimizde de köp sag bolsun aýdýar mehriban ileşler. Biziň 05-32 gyzga belgimiz. Madama siziň hyzmatyňyzda öz SMS-leriňizi, tekliplerinizi ýollap bizi bilen habarlaşyp bilersiňiz. Indi Halypa gepleşigimiziň bugünkü sanynda haýsy aýdymçy nähili aýdymlar ýerine ýetirerkä diýip bize tomoşada oturan ileşmemiz dinleyijilerimiz garaşýandyr. Mehriban ileşler, edil watandaşlar, sizden gelen bir näçe SMS-ler, teklipler esasynda biz gepleşigimiziň bugünkü sanyna ýaşdaky aýdymçymyz Han Pelwanow çagyrdy. Ak yüzün yalqımy meleğe taydır, bir iki yılgarşın peleğe paydır. Aşkın bilen coşup gelen caydır, mehirli gözlerim kara gözlerim. İnce bilim direk boya yaraşar, çınaşıklar mağşuğuna qaraşar, qaraşar,
qaraşar Göğe bir düş yorgudu qaroroşa Mehirli güllerim qaraverim Köp sağ olun. Han Pehliwanov gepleşmede hoş gördük. Mehriban ileşler, ediz vatandaşlar sizden gelen bir näçe SMS-ler, teklipler esasında Han Pehliwanov özüniň saadynda ýitleri bilen gepleşmeden bugünkü sanynda mehmançylykda sizin üçin jany sesde bir näçe aýdymlary ýerine ýetirip berer. Han, ene görüşme diýäli, ileşmemizden, dinleýijilerimizden gelen bir näçe SMS-ler, teklipler esasında gepleşmeden bugünkü sanynda gatnaşmak istediğimi ýetir etdi. Ýeni bir ýoly gepleşmede hoş gördük. Sağ olun. İlkiren gepleşimde çağıran üçün. Şeyde men olan iyileştirimde, şutoklarımda köp sağ olsun aýdýan. Öz başarmamda kymdy görkümde döretip berýän mümkinçilik üçin gahryman arkadaşyma köp sağ olsun aýdýan. Koy gahryman arkadaşymyň jany sağ olsun, başlyk bolsun. Biz ýaşlarym geljekde gahryman arkadaşymyzy bize döretip berýän mümkinçiliklerden peýdalanyp, täze aýdymlarymyz bilen gahryman arkadaşymyzy mehriban dinleýijilerimiz begenler ynandyrýan. Köp sağ olun. Han arzuwlaryňyz hasy bolsun. Bizim size aýdym sady ýoluna, sunugat ýoluna, uly sunuklar arzu edýär. Hemişe şu dinleýijilerimizden bir söýgüsini gazanyp gelmegi tüýsürekden arzu edýär. Mehriban ileşler, ediz vatandaşlar, şu gepleşmede Han Pehliwanowyň jany sesde ýerine ýetirjek aýdymlaryna sadanlarly geçirip sadanly ýitlemegini siz tanış edýär. Biziň sadanlarymyz gitara saduralynda Nur Murat Alekow hem-de Türkmen milli senedimiz olan Gajak saduralynda Nurly Hojamly hem-de Klaus saduralynda Maksat Berdinýar hem-de Kakıl Pşanyan sadurallarda Adat Sarly. Ýigitler sizem gepleşmede hoş gördük. Enni Şemşat Halipa bir de Tomajyda oturan ileşmemiz dinleýijilerimiz garaşýandylar. Han marada bir näçe SMS-ler, teklipler ileşmemiz dinleýijilerimiz ýazyp ýollapdyrlar. Ýene bir gepleşiň başynda şu SMS ýolan ileşmemizi bir agdak geçmek isleýär. Hana SMS ýolan esasy bir köp SMS ýolan dinleýijilerimiziň içinde Aşgabat şäheriniň ýaşaýjysy Döwran Hojagly Hana gepleşikde halifalardan miras kalan Mecnun eyletdiğin aýdymy ýerine ýetirip bermegi haýyş edipdirler. Hem-de Margol aýatynyň Murgawy trawynyň ýaşaýjysy Kakajan Gölhanow bir halifalarymyzdan miras kalan şu Türkmen halk aýdymlaryny bir ýerine ýetirip berdi. Biz şuňam diýip haýyş edip öz SMS-lerini ýollapdyrlar. Näme han onu gepleşimiň başyny şol SMS ýollan dinleýijilerimiziň isteklerini kanagatlandyryp bir Mecnun eýledi. Galy berse-de ýygyndam näýil aýdymlary ýerine ýetirdiň? Sağ olun. Ne gepleşimiň başy nädir? Armanım bolup diýen halifalarymyzdan miras alan aýdym bilen dowam eder. Ýygynyň ileşmeden haýyşlygyň aýdym bilen dowam eder. Başsın. Mehriban ileşler, ediz vatandaşlar Türkmen wagty aýlymyndan daşlaşmaň, gepleşmeden bu gedekki sanyna da biz sizin islekleriňizi kanagatlandyrmak maksady bilen ýaşlyky aýdym şeýmez Han Pehliwanowyň ýerine ýetirmegine bir näçe aýdymlar size ýetirýär. Dinleň, zalyň, tomaş edin. Bäwüller uçtum perwana olup Kegaşytdyň käwlüň galyň armanym olup Kegaşytdyň käwlüň galyň armanym olup Ýyllar geçdi gol bolap niýetim ol şo hele Bir agyl hoş söz dilep ýüzüm diwanam olup Bir agyl hoş söz dilep ýüzüm diwanam olup Arvım aydırdım, azgın aydım aydardım Balkım ortum aydırdım, galyň armanım olup Balkım ortum aydırdım, galyň armanım olup Hay, yerdilin ýylaýyndyň, kyn ýollara taýyndyň Nergadelin kaylın, galyň armanım olup Nergadelin kaylın, galyň armanım olup
olup nerede gelin hayırlım kalın armanım olup bir ağıl hoş sözler gezdim divanam olup bir ağıl hoş sözler gezdim divanam olup kalın armanım olup kalın armanım olup Dağdan akan çeşme Tolkunları iner kerişme Bir yalgıyı kalan teşne Yıllar yatır aramızda Çöller yatır aramızda Bir yalgıyı kalan teşne Çöller yatır aramızda Çöller yatır aramızda Güller yıldım benim için senin oldum Kabul etmez böyle dirdim böyle dirdim Güller yatır aramıza Güller yatır aramıza Kabul etmez böyle dirdim Güller yatır aramıza Güller yatır aramıza Allah! Derdiydim yedim Gönlüm seninle iyi gülmedin Beni senin sıda yedin Eller yatır aramıza Eller yatır aramıza Beni senin sıda yedin Eller yatır aramıza Eller yatır aramıza Yalan, yalan, yine yalan Gönlümlerde mahşuk olan Yar yarın ayrı kalan, ayrı kalan, ayrı kalan Diller yatır aramıza, diller yatır aramıza Yar yarın ayrı kalan, ayrı kalan, ayrı kalan Diller yatır aramıza, diller yatır aramıza Hey! Göktü şafak yanım için Aylar yıllar var yar geçip Bir edipin kanım için Yıllar yatır aramıza Yıllar yatır aramıza Bir edipin kanım için Yıllar yatır aramıza Yıllar yatır aramıza Yıllar yatır aramıza
kalım kaşın bir-birden aktırır dişin Göreydim kalım kaşın bir-birden aktırır dişin Ayağına düşür taşın Mini Mecnuni dedi Kulyana düşür taşın Ah mini Mecnuni dedi Ey Gülya Kabibu Hırvasi Güdüğü oğudun kaşı Bitmedim min ulle yaşam Benim Mecnuni dedim Bitmedim min ulle yaşam Ah benim Mecnuni dedim Gelip badım kavağım Ballan şirin külürüm Gelip badım kavağım Ballan şirin külürüm Kalmadan ağ yanaklarım Beni Mecnuni dedi Almadan ağ yanaklarım Ah beni Mecnuni dedi Eylele kakanla dedi Yandan benim ipeti Bu yolunla bevlito Beni Mecnuni dedi Bu yolunla bevlito Ah beni Mecnuni dedi Beni Mecnuni dedi Beni Mecnuni dedi Ah beni Mecnuni dedi Ah beni Mecnuni dedi Köp sağ ol han yerini yitirip beren aydın üçün. Mehriban iýleşler, hormatly tamaşaçylar, kämillik ýoluna aty gepleşigimizde Han Pelwan yerini ýetirmeginde aydynlara diň salyňyz. Ene Şemşat Halipa ýürüýti Han bize SMS ýollan dinleýijilerimizden iýleşmeden bir isteklerini kanagatlandyryp Halipalardan miras galan aydynlar armanym bolup ýyllar ýatyr aramyzda hemde Mecnun iletdiň aydymy bir öz bolşuly owady bilen yerini ýetirdi. Indi Hany berjek maslahatlaryňyz bolsa, syýynlaryňyz bolsa Şemşat Halipa başçysyna söz sizden. Nimeşdäle gysgaras aýtmakçy Han bizim öz talymy Türkmen Milli Konserwatoryny tamamlady. Elbet. Onun Ahriman arkadamı tağıllas bilen Halipa şäherlik ýol açyldy. Neşondan merem näme Hasan bir hili Halipa şäherlik ýoluna gaty uly ümferliýe. Neşe ýoluň şeýle gepleşiň özüm kämillik ýoluna diýen gepleşigen bir hili şol Halipa şäherlik ýol bilen ara baglanşykly. Han hakyna aýdanda muň öz maşgalada hemme aýdymçy taýdanlar. Ne Kakady Pelwan Hamidow Türkmenistan halk artisti. Onun özüniň kiçi oglan jigiti Owad Pelwanow. Olam bize okap ýör Türkmen Milli Konserwatoryýasyna. Hanam biz tamamlap gitdim. Muňa Itaat Halipada öz Kakady. Ýöne Türkmen Milli Konserwatoryýasyny okanda ähli halipalardan aýdym öwrenýän Itaat Halipadan Türkmenistan halk artisti Nuriyat Bayramovdan köp aýdymlar öwrenýär halipalyk etdi. Niýanky aýdymlaram näme öwgüdül tekäfin aýdan aýdymlary, Atabay Çargolyň aýdan aýdymlary, şo döwürde o saatlyk bilen ýerine ýetiren aýdymlaryny aýtdy. Tulemy gowy
Näme yaşam bolsa tadanlar itaat başada tadanlar da gerek biýitlemeden tööleme gowy çalýarlar hemmeden itaat başa kanat bolmalar tadanlar diýilen. Aýdymlaryny diňler netip bolsa şo taliplik döwrüne aýdan-aýdymlardan hem häzir ýerine ýetirip berersiň diýip bir garaşy ýasaňa SMS arkaly köp dinleyijiler hem saňa isleg bildiripdirler. Näme geljekde de saňa hasam köprak aýdymlar dinläp öz halipalardan o aydınlar näçe öwrenip oturmaly. Hanımdan meýlämsin ot ýoluna ul üstünlikler arzu edýär. Indi halipa bize tomaşyda oturan ileşimi dinleýijilerimiz garaşýanlar bir gepleşigimizi diýip bunu gowşama diýäli. Ýene de gepleşigimizi hanyň ýerine ýetirjek aydınlar bilen dowam edäýeli. Onu näme? Mehriban ileşler, edi tomaşaçylar kämillik ýoluna gepleşigimiz dowam edýär. Tidiň üçin Zeki Naýdym Şimet Han Pehlwanow jany sesli aydınlary ýerine ýetirýär. Türkmen watyla ýylymynyň daşlaşmaň ýaýlymda kämillik ýoluna gepleşigimiz siziň bilen dowam edýär. Kimden görüp düşmez meyla dost meyli muşluğundur elim zahan karavı Eylin Mecnun filmur güya Leyli Bololu bir kimdim karavul Şüllezirin befilimi gözüme Kullavat boşulupdur södüğüne Beni sermin bir yaxşı yar ödüğüme Beni sermin sindi juan qaravul Şöhratıma gelsin yarım Ey menin ağım köptür senin hasratın ikimize kal armağan Karvıda Muhammed sayrar güya kibil bil Dost bil sayrar imma hani tedevül Bir gadi Ne kadar ilinin geçti ömrümü kül Hayım
Ne kadar ilinin geçti ömrümü kül. Ah hayat bolun seni uzvan karavı karavı karavı. Mehriban ileşler, qadarlı tomoşuşlar, Türkmen Wasiyle eliminde kämillik yolunat gepleşimi dowam edýär. Xan Pehliwanow zany hisse halipalardan miras galan gara wektiň aýdymy öz bolşly owada ýerine ýetirdi. Indi halipa bir damana ýoly aýdym safyň otuny bir söýlüp dinlenýän ýollaryň bir ýerde ýa-da damana ýolyny halipalardan ýerine ýetirip giden bir näçe aýdymlary, saatlar we şol aýdymlardan hanam öz bolşly owada başaryny bilen ýerine ýetirdi. Nahana berjek fiýnaňyz boldy halipa başyny. Ýa-ni Ataway çağrılyp, öwel tekayfyň aýdymdan aýtdy, ne morda damana ýolundan aýdym aýdýa. Yer ýolundan aýdym aýtmak, yer bir bagşa başardyp duran. Näme hanamyndak ýaş, neti pod hadam kämilleşer, itafi damana ýoluny oň aýratylmyr öz ogudan bu kurdokda bir özüň aýratyn gaýnawy bilen halkyň ýüregine ornaýan bir halkyň söýýän ýollar damana ýolu. Itafi o ýoluň halipalary Qurban Mehmet Karacaýew olam damana aýtyp geçdi. Derýagul Hanowa, onuň ýaş oglanyňdan Qurban Nurgulysowa, şular ýaly oglanyňdan şonu damana ýolundan aýdýarlar. Hanam tölüm özü başaldygça gowy ýerine ýetirdi. Hadamyny halipalar diňläp, mundan hem özleşdirip ýerine ýetirmeň arzu edýän. Gotalan halipa arzulyňyz hatyrly bolsun. Biziň halipa şunu bolýar, 32 gyýyka belgimizde dinleýijilerimizden, iýleşmemizden, watandaşlarymyzdan bir näçe SMS-ler, teklipler gelip gowuşýar. Ýani şu han dinlemek isläp SMS ýollan dinleýijilerimizden arasynda Ahal welaýatynyň Tejen şäheriniň ýaşaýjylary Bagtyar Aýmurat hemde Melik Rejev hany şeýlere sowallar ýazyp ýollapdyrlar. Şo sowallar hansy ýetirýär. Öňkü halipalardan Haýsy halipalara has ýakyn görüp dinlemek gowy görýän halipalaryň atlaryndan hemem häzir halipalardan haýsy halipalary dinlemek gowy görýän özüňde has ýakyn görüp dinleýän. Öňkü halipalarymyzdan aýdyp geçdim şuýda. Men asly özüm halipamdan belak etýär Türkmen Milli Konserwatoriýamyzda başlyk bolgunça bilmartdyrdım. Bu taraflaryny aýdmaýdan. Şo sebäpden men esas has öňkü halipalarymyzdan Türkmenistan halk bagışly Sahjep Barow, Murad Elýar, meni garaýsar usat halipalarymyň aýdymlaryny dinlemeni gowy görýän. Şolong aýdymlaryny ýerine ýetirýän, aýdyp geçen aýdymlaryny. Galberde de estrada ýoluna ýaňky belläp geçmýär. Ataway çağrılyp, öwel tekayfyň Roşun Halifiň usat halipalarymyň aýdyp geçen aýdymlaryny dinläp ýerine ýetirýän häzir wagtda. Şu döwrümizde de biziň berqarar döwletimiz Bagtyar döwründen gahrman arkadan öz ilk halipa bolup durdy. Elbetde. Bu taraflaryny ýerine ýetirýän usat halipalarymyzdan Türkmenistan halk artisti Paragat Şeýhemow ýazyp durdy. Öz halipama kakam şolary dinleýän, estrada ýolundan aýdymçylaryny halipalarymyz dinleýän, ýöne esasy men öz ugrum halk aýdym bolan soň halk aýdym aýdýan bagşlarymyzda hakykyn edýän. Şükür. Han giden size şol halipalarymyzyň derejelerini ýetmegen tüýsürekden arzu edýär. Bir aýdym safyň otunda hatam bir kämilleşip şo bir ýurdumda gerekli ustat halipa başlaryň bir bolup geçmegen tüýsürekden arzu edýär. Indi gepleşigimiz ýene aýdym bilen dowam edýär. Näle aýdymlar ýerine ýetireli? Men şu ýerde biziň ustat halipamyz Türkmenistan halk bagışly döwletke ýokdygyň sunmaryň nardyp bir ajaýyp bilen miras goýan aýdymyň biri bar. Şonu jeýlede biziň halipalarymyzdan miras alan Türkmen halk aýdymy nowulyň aýdym sepläp ýerine ýetirip berer. Başyny. Mehriban ileşler, hormatly tomoşaçylar, kämillik ýoluna gepleşigimiz dowam edýär. Tiňiň üçin Xan Pehliwanow zany sesep aýdymlary ýerine ýetirýär, diňden diýinjalyň.
Görmedikler görsem deyir, görünler haridari, görünler haridari, gözül kumurunari. Çeşmelerden su içer, bakar gün sözün açar. Gülüsün her yan kaşar, yağda kalır gül yari, yağda kalır gül yari, gözül kumurunari. Kapal ay dereti, inişe bay dereti, meyvelürünün terefe, ölür sumurunari, ölür sumurunari, yağda kalır gül yari. Güz gelir yağmur yağar, güz gelir yağmur yağar, güz gelinler nar yağar, gözüllere baş verir, bilin başlı içinari, bilin başlı içinari, yağda kalır gül yari, gözül sumurunari, görünür haridari. Canım kurban teneginin oğlan. Ay bilmeni kövdağı kalın başımni, yarımdan diler men bugün hoşum ne hoşum ne. Uçurdum kolumdan ne de hoşum vay hoşum ne. Canım kurban teneginin oğlan oğlan. Şirin zani ay yolunu sarp olsun bu halim halim yat kalır menin söylü yarım canım kurvar tedegilin oğlan.
Gal bulup tilmurup galma gel galım Canım kurban telin ule ule Mehriban ileşir gaderli tomuşaçylar, kämillik ýoluna atyp ýaşamy dowam edýär. Han Perwanow ýerine ýetirip beren aýdymyň üçin köp sag bolsun aýdýar. O wadyňyz mundan belenten ýaňlandy. Ene Şemşat Halipa Han bir halifalarymyzdan miras alan aýdymy ýene-de bir öz bolşy o wady bilen dinleýijilerimiz üçin, ileşmemiz üçin ýerine ýetirdi. Bir de tomuşada oturan dinleýijilerimizden bir dinläp ruhy lezzet alanlarlar diýip umyt edýär. Bahryman arkadamyz şu ýaş tehinleri ýüze çykarmak üçin bir näçe şertler döredip berýär. Şu öz medeniýetimizi, sunuwatymizi açyk görkezmek üçin ähli mümkinçilikleri, ähli şertler döredip berýär. Şol mümkinçiliklerden peýdalanýan aýdymçy ýaşlarym bir täze aýdymlar bilen halifalaryň ýerine ýetiren aýdymlar bilen çykyş edip özüniň medeniýetini, sunuwatyny, zihnini açyk görkezmek üçin ähli mümkinçiliklerden peýdalanyp ýurdumyzda, toýlarda, bayramlarda çykyş edýärler. Ene bu adam hanam halifalarymyzdan miras alan Summoruň nary kimde nowulýan aýdymy bir öz bolşy o wady bilen ýerine ýetirdi. Indi hana berjek maslahatlaryňyz bolsa, syňlaňyz bolsa, halifa söz sizden. Neşe hanamyny ähli halifalaryň aýdymlaryny ýerine ýetirip oturýarda, şu adamla bizim belli geçen halifamy döwlet gelip öpdürüň, şeýle ajaýyp ýerine ýetiren öz döwleden aýdymyny aýdyp oturdum. Ilmidama dinleýän naşylym diýeni paragy şeýhemik diýe, Kıyas Durdyýew, Perwan Hamidow şolary dinleýäňde de şo nowulýan aýdymlar ilmidama şolaň bir ürje edip ýerine ýetirýän aýdymlardan we halifalaryň näçe her gede dinleýäňde bir täzelik çykýar-da. Şu gowy aýdyp görmkämem diýen töňölüňüni hökmen her dinleýäňde bilmeýän alanlar köp bolýar-da. Biňa näme kalkan ýanynda bilmeýän adam ilmidama maslahat berýänler ýöne ýetap ýaňda özüňi dinleýän diýdiň şolar köpräk dinläwer. Geçen halifalary näçe öwrenip oturmaly, taňa üstünlik ardy edýän. Indi şo ýene başda aýtşym ýaly, şo talip döwrüne aýdan aýdymlanmada akylly maralym diýe bir näçe gowy ýerine ýetiren aýdymlanmada belki şolardan ýerine ýetirden bilen dinleýär. Başdan alyp. Sağ olun halifa. Bizem şular ýalyp bir ýaş tehinleri şeýle uly mümkinçilikler döredip berýän gahryman arkadamyza tüýsürüňizden alkyşlarymyzy aýdýar. Goý mehriban arkadamyzyň jany sag bolsun, ömür uzak bolsun, edil arkadamynyň saýetinde kim üçin şular ýalyp turup aýdym saglaryň o wady belenten ýaňlasyn. Indi han näýil aýdymlaryny dowam edel, halifan haýsydan aýdymlary, başga da goşşak aýdymlar boldy. Halifan haýsydan aýdymlar ýetdiňlikden berýän ýetip beren başardymdan. Başlygyny. Mehriban ileşir, hormatly tomuşaçylar, sizin üçin Han Perwanow jany sesli aýdymlary ýerine ýetirýär, golagy hemde akylly maralym diýen aýdymlary siz üçin ýerine ýetirýär. Dinleň, diýin jalyň tomuşa edin. Kamda kakıp udvatıp vay kolun sala sala gel Kırmızı giyin yarım seher vakti güle gel Gülün var neştim vay men garip bilbile gel Al eline hanzarayı bağrım dile dile gel Tədilini yar gözüm düşürne Gördüm yarın cemalına Gözlerim kamaşana Periler bağa girip gözürler oynaşana Peri darak tüzüne Bilginler sayraşana
olsam garip aşık ey ha sen şadenim bolu gele Koşu bırakayım edip madamin Ulli durdum cemalım vay geceler bir madamin Ami huda aşık buldum ten donlu kırmadamin Gülmün kuşuk kudiler vay zalim altınır damin Al eline hancar ay bağrım dile dile gül Kimine yarım gitmeyik hep bilin namı gelli Mim bilincim o hürmine aydı kelamı gelli Hep konuşu çıkıdıylar firli kalama gelli Bu tüdüm ahir ay tüdüm tamamı gelin Hey yadır ben yarım vasfın ay Hattı vıt kalım ala gelin Hesabı Hep yadır ben yarım vasfınay Hattı vıt kalım ala gelin Gelin ay sen benim maralime Benimle bir doldurmardım aydayın senlere Ey yar benim vardım yetirine Yol kaşı karavıdan Ağzından pozile tutuşumu şeylen bilir Benim zanı tavşırıp turun baydın Köyümüde Ey ya hürme sen ya peker kandan Bağrımla yırtar Tası darap koyverdim Ay bir karış koydun artar Nikahın götürdü cemali elim Zor kol cemali aşık men bolyan gün günün bitir Ey ya Anne gelen uğrudur gün hancar Bolludur Halama gelin kıyılır vay akılım aralımın
can alma bile hurmani Taparay bunun ördüne vadeleştim gelmen yılgırsıma mail min akıl maralım Ay durdu bağıştayıp dur karı özü gelini Gelin bağdırı çıkıp kıynalaptır kolunu Ay arkalığı çıkanla bırtça görmek yüzünü Yılgırsıma mail min akıl maralım Ul yüzü maralım sen benim maralım Ay yılgırsıma mayılım maralım Ay yılgırsıma mayılım gelini Akıl maralım Xan köp sağ olun, yerine yetirip beren aydymyňyz üçin. O adamyň mundan belenten ýaňlasyn. Mähriban ileşir, hormatly tomoşaçylar, gepleşigimizde Xan Peýalwanowyň yerine ýetirmeginde golawel hemde akylly maralym diýen aydyma hemmämiz bilelikde diňledik. Indi Halypa görüşimiz ýalak ne Xanyň yerine ýetiren aydymyny bir de tomoşada oturan ileşmemiz bilen diňleýijilerimiz bilen bilelikde diňledik. Bir siziň diýen aydymyňyzy Xan bir näýilrä yerine ýetirdi, öň näýil yerine ýetirýärdi, häzir näýil yerine ýetirdi. Akylly maralym hemde golawel diýen bir türkmen halk aydymlar Halypa. Biz bilýäs bir hemme bagşa aýtmak başardanak, bir bagşa saýlaýan aydymlar da şeýlem. Kıyın ağır aydımlar sebebi toyun soňuna ýa-da konsertlaryň soňuna goýgydan soň aýtmadan başardan nokta ol. Goýur özüňe janyňa agran salyp aýdylýan aýdymlaryň biri Ilmedama han bir de dutarňa şunu diňleýär özüme de. Onuň bunun estrada fawralaryň gatlaryna aýtmagam ol bir aýratynlygy bar. Onuň ikisini bile ýerine ýetirmek olam bir saatlyk sebebi. Doğrusun aýtan şu wagt maňa şu estrada aýdym aýtyp berdiňden men aýdy bilmeýän. Her kim oňarýan da bolýar da, ýöne ikisini alyp gitmek kıyın sebebi. Edil dutarda başgarajyk edip aýdylýar akylly maral. Estrada da aýdandan başgarajyk edip çal-çaltyra kanary ýani ýeri bolýar. Özüniň bir aýratynlygy bolýar da. Ikisini oňarmak gerek de, töleme bu ýerine ýetirýän köpräk halypalar diňle. Estradadan aýdanda estrada başlary halk aýdymlar köp ýerine ýetiren halypalar diňle. Geçen halypalama gogo ýazgylaryny mümkinçilik bar alyp diňlemäni atawa çağırgyly üstidi, öwel tekäp diýdi, özüň diňleýän idin. Şolary köpräk diňläwer, onuň şonuna özüňe gereken hemen taýyn beýlerek alýadym boly şeýdi balmaly eken diýip ýa özüň bilersiň. Onuň dutarda aýdym aýtmana aýtmak gerek, özüň bilýän näet birine ýetirilýänni. Ilmedama kakyn ýanynda halypalaryň içinden köp öwrenýän diňläp ýördiň. İklim bir kıyın yerine yetirilýän aýdymlar ýöne bular agyr aýdymlar aýtýan yerine ýetirýän şoň goňat beýnät ýa talyplyk döwürmelme aýdyp beren aýdymlary taň geljekde üstüne ardy edýän. Köp sağ olun Halypa, arduwlaňyz fatyl bolsun. Ine Halypa görüşimiz ýaly 05-32 gysla belgimede SMS ýolan ileşmeden isleglerini nazarda tutup kämillik ýoluna atgepeşimiň bugünkü sanyna Xan Peýalwanowyň jany sesli ýerine ýetirmegine bir näçe aýdymlary ileşmede diňleýijilerimize ýetirdik. Ine Halypa Xanyň ýerine ýetiren aýdymy ileşmeden hem diňleýijilerimiň hem göwüne ýarandyr diýip bir azajymyzy ruhly edip berenler diýip umyd edýär. Halypa gepleşmeden bugünkü sanym ahyrlap barýar. Gepleşmede gelip beren Halypa maslahatlaryň üçin, tiýinlaryň üçin size köp sag bolsun aýdýar. Alyp barýan Halypa şäherlik ýoluňyzda hem işi üstünlikle hem ra bolmagyny Ilmedama bir sunuň dörjülük äleminde kahraman arkadamynyň saýasyna diň rawaşyklyň üstünlikle size hem ra bolmagyny tüýsürekden ardy edýär. Mümkinçilik dörep çağıran üçin ýöne meňe bir haýystyma diň oglanlarda gyýlarym köpräk aýdym aýtyryp gepleşiňizde çağırmaňyzy. Eger mümkin bolsa geljekde göýleňe tutsaňyz näme gowy ýerine ýetirýän gyýlarym, gelinlerim bada aýdymlary. Belki olaň içinde Türkmenmilli konserwatoryny okap ýören talyp gyýlarymyz bar, olary dutarda da aýdýar, estrada da ýerine ýetirýänler bolýar.
ne halkın içinde de köpdür vilayetlemede de köpdür tölemesi not mekteplerimiz var. Ne şu taýda da gowy ýerine ýetirýän oglanlaryň defteň derejede gyýlaran gowy aýdym-aýdýarlar da. Bide bir tomogyda oturan ýyleşsemi dinleýijilerimiz bir öýdleri bir SMS ýollap biz següllerseler. Kahraman arkadamada köp tagortuna aýdýan kämillik ýoluna gepleşikde de ýigitlerimiz gowy taýlar çalylar. Biziň hemme okuňyzda işiňizde üstünlük ardy edýän eliňiz ýetip bolsun elme dama toýlarda, tomgalarda şu saýlarna bolup bize berip oturmak ardy edýän hansaňa da şu aýdym saatlyň otunda aýdym saat ýolunda saňa gowy üstünlükleri kahraman arkadamynyň şafer paýlaryny almagy ardy edýän şular ýa uly mümkinçilikler döretip beren kahraman we mehriban arkadamyda köp tagortuna aýdýan kahraman arkadamynyň jany tagortun edýän işler elme dama rowajalsyn. Köp sag bolun Halipa, arzuwlaryňyz hasyl bolsun. Bizem size elme dama üstünlükleri rowaşyklar tüýsürekden ardy edýär. Gepleşigime gelen üçin köp sag bolun. Sag bolun. Han gepleşigime gelip iýleşende üçin dinleýijilerimiz üçin ýerine ýetirip beren, jany sesli ýerine ýetirip beren aýdymlaryň üçin size de köp sag bolsun aýdýar. Bu gepleşigimiň ahyryny her bir adamyň ýüregiне kalbyny mehriban arkadamyda bolan, edir watanmada bolan ýüze arzuwlar gaýnap şoşýa, bir arzuwlaryňyza miýleşmede ýetirdin. Bide şular ýaly ajaýyp sahnalarda öl başarynyň okuýugyny jany sesle taýlanýarlarymyz bilen aýdymlary mehriban dinleýijilerimizde, tomaşaçylarymyza döretip beren mümkinçilik üçin ahirman arkadamyna köp sag bolsun aýdýan. Ahirman arkadamyz biz ýaşlar üçin ul atalyk aladylar näje? Ahirman arkadamyz jany sag bolsun, başymyz dik bolsun. Bize ýaşlar geljekde kahraman arkadamyzyň bize bildiren ynamyny ödäp täze eserlerimizi, aýdymlarymyzy, türkmen halk aýdymlarymyzy öz başardygymyzdan täze uşgun bilen ýerine ýetirip kahraman arkadamyz mehriban dinleýijilerimiz begenler diýip inandyrýan. Kahraman arkadamyň jany sag bolsun, baş dik bolsun, ýyl ýurt beýik tutunlar elmi damary wazalsyn. Köp sag bolun, han arzuwlaryňyz hasyl bolsun. Bizem size elme dama şygyny wadyňyz ýurdumyzda geçirilýän toýlarda, bayramlarda, dawarlarda hemişe belent ýaňlanmagy tüýsürekden ardy edýär. Han Pehlowanow sadanlarlyk eden sadan ýigitlerimiz olara da köp sag bolsun aýdýar. Nur Murat Allekow, Nurguly Hojamguly hemde maksat berdin ýazyp, adat sarlyp ýetirse de köp sag bolsun aýdýar. Elme dama kahraman arkadamynyň saýasynda o wadyňyz, şerin sadyňyz hemişe belentden ýaňlanmagy tüýsürekden ardy edýär. Indi han gepleşigimizde bir adat bolup galdy, gepleşigimiň ahyryny ýa söýüp aýdymlar bilen ýa da ýurdumyzy, gözel diýarymyzy wasp edýän aýdymlar bilen ýa halk aýdymlar bilen jemleýär. Indi näle aýdym bilen gepleşigimiz jemleýär. Men şu ýerde bizim gözel türkmenistanyny wasp edýän türkmenistanyň diýip bir ajaýyp halifalarymyň aýdymma başardygymdan oglanlar bilen ýigitlerimiz bilen ýerine ýetirip beren. Mehriban iýleşler, hormatly tomaşaçylar, kämillik ýoluna gepleşigimiziň bugünkü sanyny ýaşlyk Naýdym Şeýmet Han Pehlowanowyň ýerine ýetirjek Türkmenistanyň meniň atly aýdym bilen bir gepleşigimiz jemleýär, geçirip oturýar. Biz siz bilen ýene de geljek hepdäniň ýekşenme uny türkmen wasile ilminde kämillik ýoluna gepleşigimizde görüşür. Biz gepleşigimiziň ahyryny bize aýdym aýtmakda, şygyr ýazmakda, saz çalmakda umuman ähli babatlaryny solup görüldü görkezýän medeniyet halkın kalbydyr diýen kahraman arkadamyda tüýsürekden alkışlamada aýdýar. Mehriban arkadamyz, goý siziň janyňyz sag, ömrüňiz uzak, belent başyňyz hemişe aman bolsun. Türkmenistan rowaşyň watanady bilen ötüşü mendillere sary gadam uran berkarar döwletimizde hemişe rowaşyklar ýar bolsun. Agdy rojoklarymyzda şagy gülkülleri, ýene huýdulary, türkmen aýdymdyr saadlary hemişe belent ýaňladyn. Ýene de geljek hepdäniň ýekşenme uny türkmen wasile ilminde diýdarlaşýan şak hoş wagtyň. Dolduk depem diyarım, dolduk depem diyarım, Türkmenistan benim. Elim zahallı barım, bağı bostanım benim. Kanatın yayıp şulap, çıksam gıyhulap. Yüreğimde ardulap, yüründü sanım benim. Şeydalığa düzvelsin, bu şirin canım benim.
bostanım benim, Türkmenistanım benim, bağı bostanım benim.